Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanda raýatlaryň ýurdun daşyna çykmakda duçar bolýan kynçylyklary, has takygy Aşgabatyň halkara aeroportunda türkmen raýatlarynyň uçary goýberilmediligi bilen bagly wakalaryň gaýtalanmagy dowam edýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran okuyjymyz Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna uradan hatynda Türkiýanyň ýokary kujaýlarynyň birine okuwa kabul edilen gyzdoganyň Aşgabatyň aeroportunda uçary goýberilmändigini habar berdi. Azatlyk Radiosynda okuyjynyň şahsiýeti we bu wakanyň anyk haýsy senede bolandygy barada maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli muny köpçülige ýetirmekden saklanýar. Gyzdoganyň gerekli resmi namalary taýýarlap Türkiýe gelmek üçin wiza, okujaý, çakylyk haty, sponsor ýaly ähli dokumentleri alyp geçen hepde ata menen bilen Türkiýe uçmak üçin Aşgabatyň aeroportuna barýar. Ýöne migrasiýa gullugynyň işärleri dokumentlere seredip siz ýaşullar geçin, gyýdyn galýar diýip jogap berýärler. Sebäbi näme diýilip sorulanda sebäbi ýok, geçin ýa-da sizi de geçirjek däl diýip gyýgyrypdyrlar diýip okuyjymyz öz hatynda belleýär. Onuň sözlerine görä en atasy gyýdlaryny okuwa ýerleşdirip özleriniň ýygyna dolanjakdygyny aýtsalar da hiç ýyly netije bermändir. Şondan soň ata menen we gyzdoganyň Aşgabatdaky döwlet migrasiýa gullugynyň başlygynyň ýanyna gidip sebäbini soranda olara buyruk ýokardan gelen, men hiç zat edip bilmeýän, häzir ýaş gyzlaryň daşary ýurda gidip okumagy gadagan edildi diýipdirler. Bular ýaly waka ýeketäk däl. Häzir Türkmenistanda ýaşaýan we daşary ýurdun ýokary kujaýyna okuwa kabul edilen ýaş gyzlar migrasiýa gullugy tarapyndan daşary ýurda goýberilmeýär diýip okuyjymyz bu barada hiç ýyly resmi düşündürş hem berilmeýändigini aýdyp sözüni jemleýär. Türkiýanyň ýokary kujaýlaryna okuwa girmäge synaşan Türkmenistanly ýaşlaryň uçary goýberilmediligi bilen bagly şoňa meňdeş wakanyň 25-nji iýulda hem bolandygy habar berilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, şonu Aşgabatyň halkara aeroportunda 19 sany abiturient uçary goýberilmedi. Migrasiýa gullugynyň wekilleri oglanlary diňe harby gullugy tamamlanandan soň ýurdun daşyna çykyp biljekdigini aýdýarlar. Ýöne muňa garamazdan uçary goýberilmedikleriň arasynda harby gullugyny tamamlan oglanlar hem bar. Gyzlaryň hem ençemesi uçary goýberilmedi. Olaryň ýurtdan çykarylmadygynyň sebäplerini düşündirip bilmediler. Diňe ýurtda eýäm kada öwrülen bolanok diýmek bilen çäklendiler diýip neşir öz ýurdu içindäki habarçylaryna salgylanyp ýazýar. Azatlyk Radiosy ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Aşgabatyň halkara aeroportunyň migrasiýa gullugy we Türkmen Hawa ýollary kompaniýasynyň wekilleri bilen habarlaşanda bu maglumaty tasdiklatmak nede inkar etdirmek başartdy. Emma soňky aýlarda Türkmenistanlaryň uçary goýberilmeýändigi bilen bagly wakalaryň ençemesi Azatlyk Radiosyna ma'lum boldy. Şu ýylyň iýun aýynyň başynda Aşgabatyň aeroportunda 3 gedek Türkiýe gitmäge synanşan, emma olaryň hiç birinde de uçary goýberilmedik daşowuzly bir adamyň öz janyna kassedendigini Azatlyk Radiosynyň Daşowuz welaýatynyň habarçysy habar beripdi. Fevral aýynda paýtagtyň aeroportunda aglabasy lewaply we daşowuzly denanlardan ibaret ýolagçylar özleriniň uçary goýberilmediligine gahar gazap bildirip protest geçirdiler. Türkmenistan her bir raýatyň hereket azatlygyny öz ýurdunyň daşyna çykmak we ýaşajak, işlejek, okujak ýerini saýlamak boýunça hukuklaryny kanun taýdan berjä edýändigini ýygy-ýygydan tekrarlap gelýär. Hatta bu barada iň soňky gedek 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda Guramanyň Adam Hukukları Geňeşiniň ähli mumy syny boýunça işçi toparynyň öňünde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň resmi wekili çykyş etdi. Muňa garamazdan Türkmenistan halkara guramalarynyň ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda adam hukukları babatynda dünýäde iň bir yaramaz orunlary eýilip gelýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Daşowuzda täze ulug satyn alan ýaşaýjylaryň eýýäm 2 aýdan gowrak wagt bäri döwlet belgilerini alyp bilmän kösenýändikleri barada maglumatlar gowuşýar.
Azatlyk radiosynyň ýurdun Demirazyk welaýatyndaky çeşmeleriniň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sözlerine salgylanyp beren maglumatyna görä, eýýän bir näçe aýdan bäri awtouloglaryň döwlet belgilerini ýasamak üçin ulanylýan demir bölekleri daşary ýurtlardan satyn alynmaýar. Demir böleklerini daşardan almaga pul ýok. Şol sebäpli hem 2 aýdan bäri awtouloglaryň döwlet belgilerini berip bilmeýäris. Biziň bu ýerde edip biljek zadymyz ýok. Garaşmakdan başga alaç ýok. Deyip daşowuzly bir polisiýa işgäri Azatlyk radiosynyň çeşmesine gurrun berdi. Bu ýagdaýlarda täze ulug eýeleri çykgynsyz ýagdaýa düşendiklerini aýdyp zeýrenýärler. 2 ýyldyr Türkiýede işläp gelip tanışlarymyň biriniň ulugyny satyn aldym. Indi bolsa döwlet belgisini alyp bilmän kösenýärin. Ulugymy hem çaň basyp ýatyr, diýip Guwada etrawynyň ýaşaýjylarynyň biri Azatlyk radiosynyň çeşmesine gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu mesele dogrusynda ýurdun içeri işler ministrligi bilen habarlaşanda degişli türkmen resmiýetleri nähildir bir kommentariýa bermekden ýüze urdular. Galy berse-de ýokurky beýan edilen ýagdaýlar bilen birlikde türkmen häkimetleriniň özleri de soňky bir näçe aýyň dowamında ulug eýelerini garşy ençeme tapgyr çäklendirmeleri girizdiler. Häzirki wagt Türkmenistanda garamytyl reňdäki awtouloglaryny ak reňke boýatmadyk. Seýlede il içinde owoda ýa-da bet, diýilýän maşin belgilerini aýryp, olaryň ýerine has ýönükli belgileri dakmadyk ýaşaýjylary gurotlyk haty berilmeýär. Ýatlap geçdi, geçen dekabryň ahyrynda Aşgabatda we ýurdun käbir beýleki welaýatlarynda gara ýa-da garamatyl reňdäki awtouloglary sürmek gadagan edilenden soň, maşin eýelerinden uloglaryny ak reňke boýatmak we şondan soň onuň teknik taýdan gurotlygy hakyndaky şahadatnamasyny täzelemek talap edildi. Mundanın başga suýlyň basyndan bäri owadan maşin belgili ulug eýelerine öz nomerlerini çalışmasalar, olara awtoulogyň teknik taýdan gurotlygy hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigi duýduruldy. Şeýlede mundan 3 aýta beregi ozal ýurdun iň azyndan 2 welaýatynda, ýagny Balkanda we Daşowuzda öňe 77lik bilen başlanýan awtouloglaryň döwlet belgilerini ýygnalyp başlandy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar seriýetlerinde uloglardaky 77lik belgi wagtda öňe sürülen çäklendirmeler agdalmasa-da, Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolan bir polisiýa işgäri bu hili belgileri diňe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn töwerigindäkileriniň ulanylmaly edilendigini gurrun berdi. Ýöne türkmen medeniýetinde ýokurky ýagdaýlar boýunça dil ýarylmaýar. Azatlyk radiosynyň bir näçe ýerli çeşmesiniň aýtmagyna görä, prezident Berdimuhammedowyň 7lik sany ýa-da belgisini hallaýar. Berdimuhammedow öz gatnaşan sport şäherlerinde 7lik belgili awtouloglary minýär, ýurtda geçirilen käbir dawarlaryň tenesi we wagty 7lik belgisini gawat getirilýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda mektep mugallimläriniň köçe arasalaýyş işlerine köpçülikleýin çekilmegi dowam etdirilýär. Aşgabatly Sinç Amanmurat Bogaýewiň 1 awgust Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 45 günlük tomusky diň jalyş ruhsatyndan dolanyp işe çykan mugallimleriň ekleti ýerden sagat 10-11-e çenli mektebiň golayyndaky köçeleri süpürýärler we baglaryň otuny çapmaly bolýarlar. Mektepleriň golayynda seýilgäkler bar, olar şolaryň haşal otuny çapmaly, köçeleri süpürmeli. Ondan sagat 10-dan soň ysy düşýär. Mugallimler mektebe baryp şäher telefonlaryndan okuwçylaryň enatalaryna jaň edip olara täze mektep formasy barada habar bermek bilen meşgullanýarlar diýip Amanmurat Bogaýew belledi. Şol Türkmenistanda okuw jaýlarynyň gyýyz okuwçylary üçin täze giyim talap edilýär. Gyýyz okuwçylardan tenine ýapyşmaýan giň köýnek we aşagyndan keşdeli balak ýagny milli ayak giyimi talap edilýär. Dar köýnek giymek mundan beýle gadagan edildi. Amanmurat Bogaýewiň sözlerine görä, mugallimleriň köçe arasalaýyş işlerine çekilmek üçin olara goşmaça hak tölenmeýär. Üstesine mugallimlere köçede işläp ýören wagtynda diň jalmagy ýa-da tebigy zerurlyklaryny berja etmäge köplenç mümkinçilik berilmeýär. Mektep mugallimleri bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly Sinçi mugallimleriň gatnaşmagyndaky köçe arasalaýyş işleriniň iýul aýynyň 2-nji ýarymynda başlanyp okuw ýylynyň başyna çenli dowam ettiriljegini aýtdy.
Aşgabatyň orta mekdeplerinde muallimleriň köçeleri arasalamak işlerine çekilmegi boýunça mektep ýol başçylaryndan we Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi kommentari alyp bolmady. Bellemeli ýeri Aşgabatyň her mektebine berkidilen ýörite köçeler bar. Hususan da şol ýerde oturdulan agaçlaryň iýdegi mektepleriň garamagynda bolup, tutuş ýylyň dowamında ösümlikleriň suwarylyşy muallimleriň hasabyna amal aşyrýar. Soňky ýyllarda ýöredilýän yglan edilmedik düzgüne görä ýylyň dowamında muallimiň her aýlygyndan hakyny bagwan tutmak üçin ortaça 10 manatdan alynýar. Türkmenistanyň ýol başçylary Aşgabatyň abadançylygyna döwlet derejesinde aýratyn üns berýärler. Paýtagtyň kommunal hojalyk edaralarynyň işgärleri köçeleri köplenç el bilen arasalaýarlar, süwse bilen süpürüp ýuwýarlar. Şäheriň arasaçylygyny saklamak boýunça işlere döwlet edaralarynyň işgärleri şol sandy muallimler hem köpçüliklerini gatnaşdyrylýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň ýangy ýakynda çap eden ýyllyk hasabatynda Türkmenistan mejburi iş güýjüne ulanmakda dünýä derejesinde iň erbet ýagdaýly ýurtlaryň hatarynda agdaldy. Hasabatda häkimetler agaç çekişlik ýaly jemgyýetçilik çärelerini mejburi ýagdaýda muallimleri, lukmandary we beýleki döwlet işgärlerini gatnaşdyrýarlar diýip bellendi. Şeýle-de Türkmenistanda mektep muallimleri döwlet bayramçylyklar we syýasy wakalar bilen bagly häkimetleriň guramaçylygyndaky çärelere köpçülikleýin gatnaşmaga mejbur edilýär. O ýerlerinde mektep muallimleri beýleki döwlet edara kärhanalaryň işgärleri bilen deň derejede owu hojalygy işlerine hem çekilýärler. Şol sanda paxta ýygýarlar we pile önümçiligine gatnaşdyrylýarlar. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Internetiň tizligi boýunça geçirilen barlygda Türkmenistan dünýäde ilki orunlara eýeledi. Britaniýanyň Cable kompaniýasynyň analitikleri jemi 200 ýurtda ilata hödürlenýän internetiň ortaça tizligini ölçäp hasabat çap etdi. Barlygyň netijelerine görä Türkmenistan 198-nji orunda ýerleşýär. Geçen ýyl Türkmenistan bu hasabatda 142-nji oruny eýläpdi. Barlygyň maglumatlary 200 ýurtda ýörüti tilsimleri ulanmak arkaly edilen 163 million sany internetiň tizligini barlamak boýunça geçirilen testlerden ýygnaldy diýip barlygda aýdylýar. Geçirilen barlygyň netijelerine görä Türkmenistanda internetiň ortaça tizligi sekundda 0,56 megabite barabardyr. Türkmenistanda emlawyň serwerleri arkaly jemi 1368 aýry başga IP salgydan 4378 gedek tizlik test amala aşyrylypdyr. Internetden agramy 5 gigabaytlyk kinofilmi Türkmenistanda 20 saat 22 minut 25 sekundyň dowamyna indirmäge mümkinçilik bar. Britan kompaniýasy çap eden hasabatynda internetiň tizligini barlamak üçin derur bolan tilsimlere salgylanyp, okla we emlabyň mümkinçiliklerini deňeşdirýär. Bu tilsimler kompýuterlerde we ykjam telefonlarda internetiň tizligini ölçmäge mümkinçilik töredýär. Cable'yň hasabatynda internetiň ortaça tizligini hasaplamakda ulanylýan tizlik testlerini aýratyn üns çekilip, hödürlenýän test mümkinçilikleriniň routerda elýeterli bolan maksimum tizligi ölçemeýänligini, eýsem routerdan internete baglanýan enjamyň götürüp bilýän internetiniň tizligini ölçeýänligi agdalyp geçilýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde ýurtda ilatyň interneti erkin ulanmagyna giň ýol açylýanyny aýdylýar. Şol sany dürli pudoklary digitallaşdyrmak maksatnamalarynyň durmuşa geçirilýänligi wagtly agdalyp geçilýär. Ýöne halkara hasabatlarda türkmen internetiniň gerimine we mümkinçiliklerine pes baha berilýär. Goloýda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we sosial gatnaşyklar departamentiniň ýaýradan hasabatyna elektron hökümeti durmuşa ornaşdyrmakda Türkmenistan 193 ýurduň arasyna 142-nji oruna ýerleşdirildi. Cable kompaniýasynyň soňky barlygyna dünýäde iň ýokary tizlikli internet Singapurda ilata hödürlenýär. Ol ýerde internetden sekundda ortaça 60,39 megabit maglumat indirip bolýar.
Hasabatda aýdylmagyna görä Singapurda agramy 5 gigabaytlyk maglumaty internetden 11 minut 18 sekundyň dowamyna indirip bolýar. Şeýle-de hasabatda bellenmegine görä Türkmenistanda internetiň tiýdiligi geçen ýyl bilen deňeşdirenigine 56 orun pesa gaçypdyr. Ýöne umumyň alanyny tutuş dünýädäki internetiň tiýdiligi ortaça bu ýyl 23% ýokary galypdyr. Birleşen Kararlygyň telekommunikasiýa poçta kadrlary we beýleki aragatnaşyk puduklaryna gödäwçilik edýän aragatnaşyk edarasynyň maglumatlaryna görä cable.co.uk saýty internet hyzmatlarynyň öý telefonlarynyň we internet telekanallarının amatlylygy boýunça geňeşdarlyk hyzmatlaryny hödürleýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Mikrofonda men Döwlet Baýhan. Köýtenaglylar owulky ýaly halka el ýeterli erkin turizmiň bolmagyny isleýärler. Köýtenaň turizmden güzeran aýlayan owularynyň ýaşaýjylary emellarlaryň döredýän päsgelçilikler sebäpli inni girdeýji seçmelerini ýitirip başlanygyny öňe sürýärler. Yerli ýaşaýjylar Köýtenag syýahatçylyk sebäpiniň emellarlaryň eýetçiliginden alınıp, owulky ýaly halka el ýeterli ýagdaýa getirilmegini isleýärler. Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Köýtenagyň Saýat, Sakar, Köýtenag we Hojapil atly owularynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, turizm syýahatçylyk ýerine hemme şertlerdiň emellärlary gönükdirilenligi sebäpli soňky wagtlarda ýöneköy halk gelip bilmeýär. Bu bolsa Güzeran çeşmesi turizm bolan owularyň ýaşaýyşyna uly zeper ýetirýär. Owularyň güzerany şu yerlere din almağa gelýän ýöneköy halka bagly. Köýtenagyň merkezinde 250-300 adam orunly çağılar üçin niýetlenen din alış düşelgesi bardy. Häzir şol ýapyldy we oň deregine emellarlar tarapyndan bir myhmanhana açyldy. Täze myhmanhananyň bahasy ýöneköy raýatlar üçin elleterli bolmaýşy arasatçylyk hem ögörlükli däl. Şoň üçin Köýtenaga din alşa gelýänler 4 owadaky yerli ýaşaýjylaryň öýlerine düşleýärler. Ýöne soňky döwürlerde Köýtenag syýahatçylyk sebäpiniň gorowhana degişli yerlerinin aglabasyny emellarlar ýa-da olaryň ilen çalanlar satyn alyp özlerine 2-3 etajly villa gurup başladylar we bu bolsa turistleriň hereketini şäklendirdi. Köýtenagyň owularynyň ýaşaýjylary häzir şol owulky çağalar düşelgesiniň gaýtarylyp berilmegini, deregine açylan myhmanhananyň bolsa yerli ýaşaýjylary hem ýöneköy turistlere peýda etmeýänligi üçin ýapylmagyny isleýärler. Biz ýokardakylardan Köýtenagda owulky ýaly ýöneköy halka açyk el ýeterli adaty turizmiň gaýtadan ýöredilmegini we gorowhananyň tebii ýagdaýynyň emellarlar tarapyndan bozulmalygyny isleýär diýip Saýat, Sakar, Köýtenag we Hojapil owularynyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Köýtenag syýahatçylyk sebäpiniň ýaşaýjylary prezidentiň ýa-da ministrleriň garnaşlarynyň dyn jalşa barýan mahaly bolsa owulara gatnawyň doly ýapylýanlygyny we olaryň daşary dünýä bilen ara gatnaşygynyň doly kesilýänligini görüňärler. Berdimuhammedowyň ýa-da ministrleriň garnaşlary dyn jalmaga gelýärse owalara gatnaw beýlede dursun. Öýüňden çyksaň derrew ýanyna gelip nira barýan? Näme üçin öýüňden çykdyň? Näme etjek bolýan? Öýüňde ümsüm otursaň bolmaýarmy? Saňa näme düşündiriş berilmedimi? Bolanok diýilýän bolsa bolanok da diýip howpsuzlyk işgärleri daşyna geçýärler. Goloýda prezidentiň garnaşlary dyn jalyp gidenden welin syýahatçylyk sebäpini ýapyp owadaky halky hem hiç ýere gymylatman gaty helak etdiler diýip Azatlyk radiosu bilen habarlaşan ýaşaýjylar görüňärler. Köýtenag etrawy Lewap welaýatynda ýerleşýär. Ol syýahatçylar üçin gelim gidimli ýerleriň biri hasaplanýar. Köýtenagda tebii gorowhanalar, dağ erişleri, gowuklar, ýyly suw çeşmeleri, şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň welent aýrybaba belentligi, dağ gaýalarynyň ýüzünde 150 milyon ýyllyk dinozawrlaryň ayak ýyllary ýerleşýär. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Ýöletin şäherinde bir gatly maýyplar öýüni ýapyp, maýyplary täze gurulan maýyplar öýüniň binasyna geçirdiler. Ýöletiniň etrap merkeziniň öz adynyň efirde tutulmadygyny soran ýaşaýjysynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä maýyplar öýüniň köne binasyny Ýöletin şäheriniň öýsüz ýaşaýjylary öý edinmek maksatynda eýeläpdirler. Ýyllar boýy ýaşaýyş jaýyna otuny durup häkimetlerden ýaşaýyş jaýyny alyp bilmeýän öýsüz ýaşaýjylar maýyplar öýüniň boşamagy bilen ol ýere goş golamlary bilen öz başda göçüp baryp boşan otoglaryny eýeläpdirler.
ýerler. Otada bolay otaw bolan bir gatly bu binanyň otaglary alanaldy bolandan soňra ýydyrak galan ýaşaýjylar onuň uzun koridorlaryny hem eýeläpdirler. Häkimliklerde jaý nowatyna durup, anhataňa nowatyň boýunça öý berýär diýlerine garaşan öz hakyna kaýyl ýaşaýjylar bu alanaldylykdan ýyda galyp binanyň koridorlaryna goşgolanlaryny basmaly bolupdyrlar. Özüni häkimliklerden hem has ökderek saýan käbir ýaşaýjylar bolsa, maýyplar öýüniň binasynyň boşandygyny esdip, ingo otoglardan eýelemäge howlukdylar we olar ilkinjiler bolup maýyplar öýüniň binasynda ýerleşdiler. Indi olar öz eýelen otoglaryna häkimliklerden dokument düzeltilip berilmegine garaşýarlar. Ýyda galyp koridorlarda ýerleşen ýaşaýjylar bolsa, nowatsy girip, oňa tasaplanýan otoglary eýelen ýaşaýjylaryň häkimlikler tarapyndan ol ýerden kowulyp çykarylyp, özlerine nowat boýunça oňaýly otoglaryň berilmegine garaşýarlar. Mary welaýatynyň ýöletin etrabynyň etrap merkezinde indi oğullar çeýilden bäri ilat üçin geregiçe ýaşaýyş jaýlary gurulmaýar. Soňky ýyllarda ipoteka gurulan jaýlaryň sanawyna bolsa, diňe pully guruply adamlar girip bildiler. Gurupsyz uly maşgalalaryň bolsa hiç bir ipotekada millek ýerine edilmäge ýagdaýlary ýok. Etrapdaky işçiligiň ýokary derejede ilaty halyt garyp düşürdi. Şol bir wagtda bolsa ýaşaýjylar jaý kömegini sorap, ýyllap häkimlikleriň gapyndan aýrylmaýarlar. Emma häkimin kabul edilişine girip bolanok. Haçan gördüň häkim patekşinde, buğday oragynda pileçilere aýlanmagy etdi diýip ilaty gaýtaryp durlar. Bagtyň çup häkimin kabul edilişine girip biläýden hem yalan wada bilen uradyp goýberýärler. Ol yalan wadanyň bolsa ýydy gelenok diýip ýaşaýyş jaýsy kötenýän bir ýaşaýjy diýenler. Etrabyň çäginde diňe bir ýaşaýyş jaý meselesi däl, agyz suw meselesi, elektrik togynyň yaramaz bolmagynda galmagy, işçilik meselesi, ilatyň gündelik durmuşynda kynçylyklar döredýän meseleleriň adykdyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oglum radio Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynda Islam döwleti atly toparyň harby merkezleri sindi. Taliban ýaraglary Daesh diýip adlandyrylýan topary derdapda ýeňmegi başardy. Ýüzlerçe Daeshçi şu gün hökümet güýçlerine tabyn bolup özlerini tapşyrdy. Talibandan ýeňilenden soňra Daeshçilaryň özleri gelip hökümet güýçlerine ýesir düşendiklerini ýerli resmiler habar berýär. Derdap etrabynyň polisiýa idarasynyň başlygy polkovnik Muhammed Ismaýlyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 230dan gurrak Daesh militany özleri gelip hökümet güýçlerine ýesir düşüpdir. Ýesir bolanlaryň 30 golay aýal militarlardyr. Ýesir düşenleriň aglabasynyň ýerli jeňçiler bolandygyny Muhammed Ismaýl aýtdy. 200 madanasy bar, 30 tam hatyny bar. Mana şu mantyqanykda 9-10 olyapdy mardymda şeýlege bar. Islam döwleti diýilýän toparyň arasynda merkezi adiýaly jeňçileriň hem bardygy aýdylýardy. Ýöne ýesir düşenleriň arasynda daşary ýurtlaryň bolup bolmandygy heniz anyklanmandyr. Muhammed Ismaýlyň aýdyşyça tabyn bolan Daeşçiler täze gelipdirler. Olaryň arasyndaky daşary ýurtlar heniz belli edilmändir. Şäherde daxylyga bolsa biz aralary şunda bir nom berip oturup şerge daýkylar hammas. Taliban bilen Daeşçilerin arasında bir ay golay çatışık dowam etdi. Uruşda iki tarapdan 300 tügerege militanyň halak bolandygyny resmiler aýdýarlar. Daeşiň merkezine Taliban hüjüm etdi. Belki şonuň üçin Daeşçilerin özleri gelip hökümet güýçlerine ýesir düşen bolmagynyň ahmaldygyny Muhammed Ismaýl öňe sürýär. Awa uruşlary hem bar teşiladi. Bu tarapdan hem bir anda da pişor keldi bila ustyga. Bu endi bu tarapdan hem şimaratlar jangy borar bir 25 ýyldan beri. O şahsana bir pişor keldi, bula şaka tabat alıp şaka keldi bula. Muhammed Ismaýlyň aýdyşyna garanda Daeşçilerin näme üçin özleri gelip ýesir düşendikleri olardan heniz sorulmandyr. Emma döwlet bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin özleriniň tabyn bolandyklaryny Daeşçiler aýdypdyr. Wala nima üçin tasim bolgany bizler hem soralganymyz ýok. Ozy kişiler keldi, bizler hem soralganymyz ýok. Nima üçin keldiňde bularga maksat dawlatga keldi diýdi. Dawlat bizlerge diýdi, dawlatga hyzmat kylabys diýdi. Özübüz diýdi, noraz boldy diýdi. Ýesir düşenleriň arasynda dürli milletleriň wekillerinden militarlaryň bardygyny Muhammed Ismaýl ma'lum etdi. Hamma milletlerden bar. Türkmenem bar, Afganam bar, Özbekam bar. Hazara ýok, Hazaradan başga qawm bar. Ýesir bolanlaryň hemmesiniň merkeze şybyrgana uğradyljakdygyny Muhammed Ismaýl gurrun berdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.